Serediň, gösgünje köýnek aýlaw witçkaly, ýöne rybka-da çyzyp görkezjek. Men rybka goýamokdym, şu gün rybka goýjak. Indi obyçny boýuňy alýas. Enejan boýuň bir 40 bolmaly. 10 santam hökman zapas. Mataň ekonom bolsa 8 santi, bolmasa 10 santi. Ine. Öwüsýän talabym hawa ýokaryk. Ine gara öwüsýär strelkany ýokaryk bakdyrdym, şu strelkany bakan talabym seň boýuňdan alyp başlamaly bolýar. Indi açylyş 7 santimetr, egin 15 santimetr. Aşak 4 düşýär. Oň bilen hem şeý diýip şuny birikdirýäs egniňi, açylyşyňy. Indi witiçkaň uzynlygy. Witiçkaň uzynlygy 26, bir santam tikine 27. Şol indi seň göwüs giňligiň bolýar. Göwüs giňligiňem 95 dörde bölýäs, 22 ýarym bolýar, 23 edip alýas ony. 23 bolmaly. Ine. Bäş santam hökman zapas. Ine. Onnoň şeý diýibem goltugyňy oýýar. Şundan men dört barmak ýokarda oýýan goltugy, soň proýma oýamda sazlaýan. Ondan soň bil beýikligim. Eginden aşak bil beýikligiňem 38, bir santam tikine 39 bolýar. Onnoň biliň giňligi. 85 dörde bölüpdir, 21 ýarym bolýar. 22 edeli. Bolmaly. Ine. Bäş santam zapas. Ine. Munam şeý diýip şoňa birikdirýär. Indi eger sen rybka geýesiň gelse, ine, serediň birinji göni köýnege geçeýin. Şu bilden aşak 20 santimetr düşýär-ä. Şol hemme kişide-de şon ýalak. Diňe boýy uzyn bolup ýa-da şu biodrosy aşakda adamlar bolsa 21 düşýär. A tak normalny adamlaryň hemmesinde bilden aşak 20 santimetr düşýär. Şolam seň biodraň bolýar. Ondan biodraň giňligini alýar. 28, o 112 dä, dörde bölýäs 28 bolýar. Ine. Oňa-da üç santyjyk zapas bersek ýetik. Ine. Muň bilenem şeýdip muny birikdirýäs. Indi, neme, şundanam indi gör etegi berýär, obyçny köýneklerden-de. Iň azam etegini kyrkalýar, eger mataň bolmasa, onda ulaldybermeli bolýar. Ine, şul-a obyçnyja köýnegiň, o, neme, biçilişi. Ýok, men rybka geýesim gelýär diýseňiz, biliň baram, eginden aşak bil beýikligiň, şo bilden aşak 50 santimetr düşýär. Şular sen şo rybkaň gelmeli ýeri bolýar. Onda elinden aşak ine bil beýikligiň 38-di, bir santam tikine 39 aldyk. Şundan aşak 20 äseň biodraň, şundan aşak 50 santimetre şo rybkaň durmaly ýeri. Onda biodraňy näçe alan bolsaň, ine mysal üçin serediň, biodraň 32. Şuny birje santy kiçi almaly. 31 santy bolýar. Ine. Şu biodraňdan ýekeje santy kiçi bolýar. Onam şeý diýip biodraňa birikdirýäň aýlapjyk. Mundanam göni etege berýäň. Etegiňi näçe alan bolsaň, 40 al, 45 al, 50 al, o seň öz islegiňe bagly. Ine. Rip etjegem bolsaň şular ýaly etmeli. Biodradan ýekeje santy kiçi. Arkada-da şonuň ýaly indi. Indi arkasyny biçýän. Mundan aşagam bir ýarym santimetr bolmaly bir 40. 10 santam zapas goşduk. Şuny ýaly bolýar. Indi şu taýdan arkany biçýän. Gel bäri. Plamkany hökman kesip aýyrýas diýdim, özi keser. Şu taýam gyşygrak özi sazlar. Men diňe biçimsini görkezýän. Açylyş 7-di. Arkada 2 santy tikine hasap etýäs. 9 santimetr. Ondan soň 9-dan bärigem 15 santimetr. Egin. Aşagam üç düşýär. Siz lineýkada gowja edip çyzaýyň, men ýöne şeýle görkezýän, gyşyk bolmagy mümkin. Onnoň witiçkaň uzynlygy 26 di, bir santam tikine 27 etdik öňünde. Arkada iki sant ýokaryk alýas. Hökman hemme kişide 25 santimetr bolýar. Diňe göwsi kiçi adamlarda bir santy galýar. A tak normalny adamlarda göwsi normalny adamlarda iki sant ýokaryk münýär. Göwüs giňligi näçedi, Nemejan? 23 dä? Ine, 23 iki santam arka tikine 25. Bäş santama beşini zapasyň. Olam beýle bolýar. Şeý diýibem goltugy şundan dört barmak ýokarrakda oýýas, soň proýmoýamda özüm sazlaýan. Ondan soň bir beýikligi. Öňündäkä 38-di, arkada-da 36-dy. 36 bir santam dikin 37 bolýar. Onda biriniň giňligem neme? 22-dä. Onuň arka tikin bilenem 24 bolýar. 2 santy zapas berdim. 5 santam ýene zapas berýär. Oňa mundan şeýdip şuňa berip durýas. Ondan şu bilden aşagam 20 santimetr düşýär. Olam seň biodraň bolýar. Mundan aşagam 50 santimetr düşýär. Olam seň rykdan durmaly ýeri bolýar. Indi biodraň giňligi 28, 2 santi arka tikine 30, 5 santim neme? Ýok, 5 däl, 3 santim. Indi 30 aldyk birinji. Oňa 3 santim ýene zapas berýäs. Bol bolýar. Bilini hem şeýdip biodraňa berip durýas. Gyşyk bolsa özüňiz lineýkalap çyzaýyň. Indi şunuň otuşy näçelik şu wagt? 33 aldyk-a. Indi bu rybkanam 32, birje santi kiçelýär. Munam şeýdip şuňa birikdirýäs. Munam indi etege birikdirýäs. Ine, etegiň hem şu öňüňe näçe 40 aldykmy, arkada 2 santi tikine 42. Eger mataň bol bolsa ulaldybermeli. Rybkaň biçilişi şular ýaly. Ýok, ençe men diňe biodradan aşak etege berjek diýseňem, rybka gerek däl diýseňem, ine, şuny şeýdip biodra ýetdiräýmeli. Şul hem-ä göni köýnek, hemem rybka köýnegiň biçilişi. Bulam wytyçkaň başlaýan ýeri, wytyçkaň ortasy, şundan aşagam on üç santimetr düşýär, wytyçkaň gutarýan ýeri. Öňünde-de şeýle. Men öňüniň wytyçkasyny çyzaýyn. Şundan şeýdip keseleýäs. On üç santimetr. Ýokary üç, aşagam üç. Wytyçkaň aralygy. Nememi seňki? On sekiz-dä. Dokuz bolýar. Bulam biliň ortasy-da. aşaga 13 santimetr düşýär. Bulam witiçka gutarýan ýeri. Bulam 9 bolýar. Mundan aňryga 1,5 santimetr, mundan bärigem 1,5 santimetr. Indi men şulary birikdireýin. Lineýka ýokmy? Indi muň bilen şuny birikdirýän, şuny birikdirýän, şuny birikdirýän. Şeýdip birikdirip çykarmaly. Bulam bulam siziň wytyçkaňyz bolýar. Düşündiňiz? Hem şul gön köýnek, şeýle kesseň, beýle kesseň rybka bolýar. Boldy? Geçer.